Bugünkü dabaraly ýagdaýda açylyp bolanmagy berilen Serhet Ýaka Sewda Merkezi taryhy wakalaryň birine bolar. Iki ýurdun wekilletleriniň agdalary Serhet Ýaka Sewda Merkeziň türkmen hemde özlük böleklerine aýlanyp gordular. Şol ýerlerde hormatly mehmanlar dabaraly ýagdaýda her halkyň öz milli toý dabarasyna mahsus saf we gowetli şowkunlar bilen garşylany. Sewda Merkezi härki döwrüň gurulşyk aýratynlyklaryna dogly laýyk gelmek bilen onda ähli zerur şertler göz öňüne tutulypdyr. Sergide muzey gymmatlyklary ýokdosana milli şaýtepler, durly halalar, dokma önümleri, amaly haşam sungatanyň eserleri, hünärmençilik önümleri görkezildi. Gengiýlarymyzyň 10 marmanyň hünäriniň kemaly gelýän tikinçiligi değişli keşdeşilik sungatanyň gymmatlyklary aýratyn orna goýulyp, hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Şeýle täsirli we azap çykyşlary synap, dagaratmyşlar türkmen we özbek tarapynyň wekillet agdalary öz degişli Sewda merkezlerine aýlanyp gordular. Şeýerde binanyň içiniň merkezindäki giň meýdançada aýdym taýly çykyşlar ýaýwananyrly. Şol sana ustad artistler tarapyndan ýarny etalyp, gadymy günnäger bazalaryň gadgalagyny Sewda pursatlary şeperkeşbe janlanyrly. Soňra dagaratmyşlar Sewda merkezinden türkmen hemde özbek bölekleriniň Sewda nokatlary, bu ýerde işleriň gurulşy, alжylara ködürlenýän giň görnüşli milli haritlardan tanışdylar.